Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Biz size dünyadaki ähli gowluklygyň ýar bolmagyny arzulap, Miras teleýaýlymynda taýýarlanyp ýürütisi hödürlenýän Sunugatym ýüregi owazmatly gepleşigimiziň täze sanyna tomoş etmäne çagyrýas. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiziň bu sanynyň mehmany Mary welaýatynyň Mary trawyndan ýaş ýalkym daýhan birleşiginiň aýdymçysy Döwlet Gurbanow. Döwlet, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Kahraman arkadaşymyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda ähli ulgamlarda bolşýaly bugun kunny milli medeniýetimizde de uly üns berilýär. Kahraman arkadaşymyzyň ähli ulgamlarda bolşýaly milli medeniýetimizde sunugatymyzy ösdürmäne berýän ünsüniň aýdyň misaly bolup durýar. Indi sizem häzirki wagtda aýdymçylar bolup kahraman arkadaşymyzyň döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp edi watanymyzy, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, beýik ösüşlerini, hormatly prezidentimizi wasp edýän ajaýyp aýdym misalları işleýänsiňiz. Indi söhbetimiziň başyny şu döredýän aýdymlaryňyz dogrusyna başlaýaly. Kahraman arkadaşymyzyň şu ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp halkymyz üçin, hormatly arkadaşymyz üçin, ýyly ýurdumyz üçin täze aýdymlar işleýär, aýdymlar döredýär. Häzirki wagtdan bir näçe aýdymlaryň üstüne işläp durýar, halkymyza hellerer tamam diýär. Indi şu täze aýdymlary işleýän diýdiňizde, şu aýdymlary işläňizde bir belli bir şahylaryň goşgularyna ýa-ni nusxak şahylarymyzyň döreden goşgularyna aýdymlary işleýänsiňiz ýa-da belli bir işleşýän öz kompozitorlaryňyz ýöri bir sadanlar toplaryňyz bardyr. Şular dogrusyna da durp geçäýsiňiz. Şu esasy şu men aýdýan aýdymlary işleýän şu nusxak şahylarymyzyň aýdymlaryny aýtdan. Esasy nusxak. Esasy awramlygyny. Häzirki döwür şahylaryň aýdymlaryny ýa sadanlarymyzdan işleýär. Esasy işleşýän sadanlarymyny Welmurat Kalaýew, Şahatly Amanow, Maratrap Medeni Döýüniň işgäri Akmambat Hanow, sadanlar bilen aýdymlary işleýär. Toý dawarlarda çykyş edýär. Indi gepleşigimizde de täze aýdymlaryňyz bilen gelensiňiz. Awa häzir şu nusxak şahylaryň aýdymlaryny ýerine ýetirip bereýin.
Dağ şimali özer oynar zülfümü men oynarsam sen oylama diyersin Dağ şimali özer oynar zülfümü arınıp sen oylama diyersin Tarınıp sen ama diyazın Dağ şimali özer oynardı ki Tarınıp sen ama diyazın Tarınıp sen ama diyazın Gülalek yanıklım Dali diyar meni Gülalek yanıklım Dali diyar meni Dağlar dali dimedirin Dali kımlın paril Erzan atıları Teriyle anzan Bolmol mi terim Sen yıllar sana dünya Menor saçıları Baril sana dünya Menor saçıları Teriyle anzan Bolmol mi terim Sen yıllar sana dünya Menor saçıları Baril sana dünya Menor saçıları
Gahryman arkadaşymyz şu berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe bir milli medeniýetimizi ösdürmäne, aýdym saz bilen içgen gyzyklanmany, aýdym aýtmany, döretmäne ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Şonuň bilen birlikde de halipa şagirdlik ýoluna da uly sarpa goýýar. Gahryman arkadaşymyzyň hut özü biz üçin görelli, mektebi biz üçin halipa bolup durýar da, aýdym aýtmakda da, saz çalmakda da ýa-da bolmasa bir spordyň durly görnüşleri bilen meşgullanmakda da edip arkadaşymyz biz üçin görelli mektep bolup durýar. Indi gepleşimiziň şu ýerine öz halipalaryňyz dogrusyny şeýle-de bir öz yetiştirýän ýaşajak şagirdleriňiz bardy. Şolar dogrusyna da bir durup geçäýsiňiz. Esasy men her kime şu aýdym hal älemine girjek bolany bir sebäp bolmaly. Bagşyny halamaly, aýdym hal halamaly. Yani kelmeni de şu beýleki bagşlarda, aýdymçylarda bolşýaly, meni de şu çağırdypdan aýdym hal bolan hewesem bolup. Esasy ilki halipam Balla Hacif, Türkmenistanyň atlan artisti. Şoň aýdymlaryny çağırdypdan diňläp, ýazgylaryndan diňläp, soň ýanyna barıp, gidip gatnaşyp, şu aýdym halyň inisiatorlaryny, tiltimlerini öwrenmek mesele etdiler. Indi esasy halipaňyz Türkmenistanyň atlan artisti Balla Hacif bolup durýar. Indi şagirdleriňiz de bardyr häzirki wagtda. Şagirdlerimizden ýaş oglanlar sebäbi her aýdym öwrenjek bolsalar ýa bir aýdymlaň sözleri gerek bolsa ýa şu taýyna ýaýlar ýa-da sorasalar, ýaltanman ul hewes bilen özünden soňky ýetişgelen oglanlara, ýaşlara, şagirdlerimize kömek edýär elimizden gelen ul hewes bilen. Gahryman arkadaşymyň haýatynda şu bize halipa şagirdlik ýoly açyp berdi. Şu halipa şagirdlik ýoly anadan gelen halipany dowam edip ýene özüňden geçirip dowam ettirip ýene özüňden geçirip ýa-ni ýaşlara geçirýän Türkmen sunatymyzyň hasy öňe üçin, şu öňe awraýa almak üçin elimizden gelen şu ýa-ni ýaşlarymyza da geçirýär aýdymlary öwredip. Gahryman arkadaşymyzyň şu aýdym aýtmak, saat çalmak bize hasam görelli bolup bize gösterýär da. Şu aýdym aýdyp saat çalyp sunatda şeýler sarpa goýmagy. Biz begendir işe bolan hasam hewesimiz artdyrýar. Gepleşimiziň şu ýerine sen ýerine ýetirmeňizi aýdym diňläýäliň.
akılları okuyar kitabını hallerin Häzirki wagtda täze aýdymlary, sahatlary işleýänsiňiz. Şularyň üstünde de durup geçäýsek. Ne häzirki döwürde şo sahalananam bilen, ýani Welmat Kalaýew, Şahat Gamanow bilen, şo ýani watanymyzy wasp edýän, arkadamyzy wasp edýän, döwürmizi wasp edýän aýdym üstünde işläp ýör. Ha, täze aýdym. Täze aýdym üstünde nesip bolsa teleýalimde gelip nesip bolsa çykyş eder, halkymyza aýdyp beres bayramçylyklarda. Sahalananymyza maslahat edip, halk aýdymlary täze köneden ölen aýdymlanmaly, täzeçe ýoguşuny berip işlemek maksadymyza ba. Esasy aglaba aýdymynyň bölegini şunu skowşakylan setirlerine döredilen aýdym diýdiňiz. Ene gepleşeňizden şu ýerine şu aýdymdan diňläýeli. Başlysyna. Dosta döndürülün vasfın seni ay dedisi de mağluplukta bildi. Ay geyneyip de birine tehdit şey aslı ilhan kalbi.
Dörtlerin zudiledi el heder aman kirpikleri koptu. Ay ikisi tenin birisini unutana sabirdir Tildir mahal tildir Ay hay. Ya ikisi terli birisi Hidra, almanam hey
Başgalaňyza sizden başga da aýdym aýdýan saat çalýanmamy? Arslanyp oğlum şol aýdym aýdýa. Mektepde okap ber, o 10-njy sınıp utardy. Sonra mektepde geçirilen şäherlere gatnaşyp, hormatlar alyp, toý dagaralara gatnaşyp aýdym aýdýa. Esasy halipasy özüňiz bolup. Ha, o esasy özüm öwretdim, şol çağalandan soň. Gahrman arkadaşymyň ömrü uzak bolsun. Eli ýurt bähfitli işler elinde ama rawaz alsın. Köp sağ olun beren gurrunlaryňyz üçin, gepleşmeleň dowamyna ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin biz size mundan meýlekde dörejilik äleminde diňe üstünlikleň ýar bolmagyny arzu edýär şeýlekem taýdanna ýigdimizde şuň kuny ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyza sadanlarlyk etdiňiz üçin sağ bolsun aýdýas. Elmedama owaňyz belentde ýanglansyn. Mehriban tomaşaçylar, şunun bilen hem bize berilen wagtam tamamlanyp barýar. Biz hem gepleşigimiziň ahyryna milli medeniýetimiziň hak howanlary edil arkadamyza medeniýet sungat işgärleri üçin döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçiliklerine köp sag bolsun aýdýas. Oý gahrman arkadamyzyň jany sag, başy dik bolsun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne tutýan tutumly işleri rawaşlyklara beslensin. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimiziň täze sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Gepleşigi Anny Gurban Jumamuradov alyp bardy.